Awganistanyň gündogorunda Jalalabadda yüzlerçe adam Nangarhar regionunyň geňeşiniň zenan agzasy Angeza Shinwarinyň jaýlanyş şäheretine gatnaşdylar. Shinwari geçen hepde awtologyna edilen bombaly hüjümde yaralanmagy zerarly harby keselhanada ýogaldy. Ýene adyndan bir adamyň helak bolmagyna we ençeme adamyň yaralanmagyna sebäp bolan bu hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne alan bolmady. Pakistanyň Demirgazak günbataryndaky Bannu şäherinde goşun ofitserleri, tire taýpalaryň liderleri we sosial işgärleri bilen duşuşyp ýaşaýan ýerlerinden göçürilen adamlary öz öýlerine gaýtarmak boýunça planlary maslahat etdiler. Ofitserler ýakynda geçilen harby operasiýalaryň Taliban söwüşçilerini Demirgazak Waziristanyň gysyp çykaranlygyny we bu regionyň ýaşaýjylaryň dolanmagy üçin indi howpsuzlygyny aýtdylar. Talibana garşy operasiýalaryň netijesinde 2014-nji ýylyň iýun aýyndan bäri 1 milliondan gowrak adam öz öýlerini terk edipdi. Şeýle-de Pakistanda yüzlerçe müň sportçy jan koýar köpden bäri garaşylan oýunda kriket boýunça öz milli komandasynyň esasy garşydaşy Hindistan bilen geçiren duşugyna tomoşa etdi. 15-nji fevralda Awstraliýanyň Adelaide şäherinde geçirilen bu ýarışda Hindistan Pakistanyň üstün çykan soň Islamabaddaky dawaralar gysga boldy. Qazaqstanyň paýtagty Astanada alyjylary yerli önümleri satyn almagy höweslendirmek boýunça nowatdaky çäreler geçirilýär. Prezident Nursultan Nazarbayew hökümet tarapyndan maliýeleşdirilen bu kampaniýany geçen hepde eglan etdi we alyjylary Qazaqstanda öndürilen önümleri satyn almagy ündedi. Orsiýet rublynyň çürtkesik pete gaçmagy orsiýetden barýan azyk önümlerini arzanlatdy we yerli öndürjiler üçin howply ýagdaý döretdi.